بسم الله الرحمن الرحیم سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام. موضوع این جلسه بحث سوم حجاب، یعنی پوشیده بودن صورت زن در هنگام بیرون آمدن از منزل و اینکه بیرون آمدن زن با چهره باز بدون پرده مانند بیرون آمدن زنان جاهلیت قبل از اسلام و تشبه به کنیزان است. سخنران استاد بزرگوار حافظ امان الله خوند یولمه. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin. Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, şu kysmatda hijabyň hakyndaky berlip duran gürrüňde zenananyň daşaryk çykanda ýüzüni açyk gezmekniň hakynda inşallah gürrüň bermekçi. Awal başda muň hakynda gürrüň nirden başlady ýaňky Waqarna fi buýutikunna we la teberrejne teberrujel jahiliýetil ula Allah tebarek we taala sure Ahzabda zenanalara hitap edip aýdypdyr. Dogry mustagym kimiň zenanlaryna? Pygamberimiziň zenanlaryna aýdypdyr. Wagty Pygamber aleyhisselam zenanalary zenana ezwajy mutahharat Allah taala olaryň hakynda jüdägäne bir has fazly ehsan edip Pygamberiň öýünde ýaşap gezip ýärler. Ondan soň otapda sahabiýa, sahabala, ola-da Hudaý Tagalaň welisi, bula-da Allanyň welisi. Iki tarap weliýullah, bulara diýip dur, Allah Tagala höküm näme, ýüzüni örtmeli. Öwretdim hakynda awal gürrüň geçdi ki, hä, şi aýatlar ki, Pygamber Hudaý Tagalaň zenan hakynda inipdir, şu külli ummata näme diýip, hitap şi. Ki wagty şolar şo derejesi bilen şeýtmeli bolsa, şolar şo derejesi bilen perde arak gurmaly bolsa, Dahyl çykanda ýüzlerini örtme bolsa, pes başyky adamlar bi-teryga ula ýüzüni örtmeli bolýar. Onsoň ştada Allah tebarek we taala hokm edipdir. Awwal hokm näme boldy? Waqarna fi buýutikunna Eý zenanalar, öz öýleriňizde karar tapyň. Muň gürrüňi awwal geçdi. Ke zenana öýde oturmaly. Zarurat bolmasa dahyl çykmaly zaten. Ikilenji gürrüň näme? Wa la tabarrajna tabarrujal jahiliýetil ula Jahiliýeti gabl islam ýalak daşary çykmaň diýipdir Allah Taala. Ýagny siz indi musulman bolduňyz. Jahiliýeti ula, jahiliýeti butperesti, jahiliýeti gabl islamda siz bir form gezip ýädiňiz. Indi siz musulman, siz musulmançylykda ýaşaň, musulman şeklinde daşary çykyň. Jahiliýeti gabl islam kafirler ýalak, şu fasyklar ýalak, fajyrlar ýalak, olaňky ýalak näme? Siz daşary çykmaň diýip Allah Taala hökm edipdir musulman. Indi sada bir gürrüň bar boldy. Jahiliýeti gabl islam näme forumyşdyk? Şuny bir bilmeli. Şu Abbas Seýit Kutb rahmetullahi aleyh bir däne kitaby bar. Jahiliýeti garny bistom diýipdir. Bu adamyň garny bisýek bologly. Bir jahiliýet bar, jahiliýeti gabl islam ki Kur'an bilen, sünnet bilen, şerigat bilen, din bilen, aýym bilen işleri ýokmuşdyk. We şu kone jahiliýet bar, jahiliýeti garny bistom bisýekom. O da haýsy jahiliýet? Ol bir şahsy, ol bir hanawady, ol bir mejmu'i, ol bir ijtimai ki, Kuran sünnete görä bolmasa musulman dogan, ol hem oňa Allah Tagala ona Kuranda hukmy jahiliýet beripdir. Efe hukmel jahiliýeti ýebgun? Aý siz jahiliýetiň hukmyny isleýäňiz, ýa gaýry yslam, yslamdan bir gaýry bir hukm bir adam islese, şoňa jahiliýete, jahiliýet diýip aýdypdyr Allah Tagala. Indi sada musulman dogan gode, pes biziň zenanalarymyz, Şi Kuranyň hukmuna görä, Ve la teberrejne teberrujel jahiliýetil ula, jahiliýete garşy yslam ýaly çykmasyzlyga biziň zenanlarymyza näme Allah tebarek we taala hukm etdi musulmandan. Onuň üçin de ulakan sorag şi. Jahiliýete garşy yslam näjür zatmyşdyk? Şuny bilmeli. Jahiliýeti yslamdan öňçä barmyşdyk. Hijab Aýaty ki awal gelip berlen siz azwaj mutahharat saly sebom ýa bi gowly rajih saly penjim hijri gameride barahim şi nazyl bolupdyr. Ýagny Pygamberimiz 12 ýyl 13 ýyl Mekgede gezip 13 ýyl Mekgede gezipdir. Medinede bir göçenden soňra 5 ýyl soňra 3 ýyl soňra hijap inipdir. Allah Taala şo zenanalara hukm edipdi. Siz jahiliýete gabl islam ýalak näme edmeň? Siz jamaada gezmäň diýipdir musulman dogan. Onam sada wada gürrüň şuň üstüne. Keşe jahiliýeti gabl islam diýenler näme? Ezwaj mutahharata hitap, sahabylaryň zenanlaryna hitap, jahiliýeti gabl islam biz bilsek, inşallah şu muşkul hal bolýar musulman doganlar. O da şi ki muşahhas bir zat ki şolar egin-başsyz ýalaňaç gezip beren zenanlar däl. Pygamberiň zenanlary we sahabylaryň zenanlary. Ikilenjiden dar egin-başda hem geýip berenler däl şolar. Ýa kellesinde çargat ýok däl. Ýa şoňa meňzeş başga suratda, belki şolar şo zamanda-da jahiliýet gabl yslam diýip duran, aýdylyp duran zatlar, çadyrlary barmyşjyk, jelbaplary barmyşjyk, çärşewleri barmyşjyk, Kuran gelip hokm edip dur, siz ýüzüňizi örtmeli diýip musulman dogan. Nahaýtyň gürrüň nämä tökendi? Gürrüň şuňa tökendi, musulman dogan. Ke şolaň giň köýnegi barmyşdyk. Çargatlar barmyşdyk. Şoňa meňzeş saňa diýsem barahym çadyrlar-da barmyşdyk. Jelbaplar barmyşdyk. Çärşewler barmyşdyk. Emma jamada gezip ýärkäler ýüzlerini açyk gezýärlemişdik. Allah tebarek we taala şu ýüzüň açyk gezmeklige jahiliýeti gablez islam, gomrahi gablez islam diýip aýtýar musulman dogan. Hop, indi bu aýdylýan gürrüňe delil-de gerek-de şeýle däl, delil gerek. Delil nälekem ştada sahibi tefsiri Kabuli jildi çahar sefeýe sisedu bistihefdinde şu gürrüňi aýdypdyr. Onda näme diýýär? Zenan der zamany jahiliýet, gabatdan dykgat et şuňa-da. Çadyr, jelbabyň üstünde gürrüň edip bolmaýar. Kuran gelip hokm edip dur, jahiliýet ýalak, jahiliýet, gably islam ýalak bolmaň diýip dur Allah tebarek we taala. Jahiliýetde näme forma edýärlemişdik? Ine sahabe tefsiri kabul aýtýar. Zenan der zamany jahiliýet çadyr hudda ber ser gerefte, her do kenary anna puşte ser awizan mi guzaştyn. Peşenaňa çadyr barmyşdyk. Ýöne şeýle sallaglymyşdyk, ta topuklaryna gelýänçä, ýöne derin surat heýeti sine be kolli namaýan bud. Ve in guýa muzahire husn bud. Ýani wada şolar öz ýüzüni, zadyny malahym, şu suratyny malahym açyk gezipdirler. Gursaklaryny açyk gezipdirler. Kurany Kerim hidaýat dat ki çadyr ra towri baýat ber seref kiren ki bedowri geriban bebijan ve guşa ve gerden ve sinra be kolli bepuşanan. Hemmesini malahym sada ýüzüni örtmeli, gulagy örtmeli, gursagy örtmeli. Şularyň hemmesini Allah Taala şu aýa bilen näme etdir? Hokm edipdir, ýüz örtmeklik edýär musulman dogan. Ondan sonra-da bärde Mufti Şefi rahmetullahi aleyh, muhakkyk mezhebi Hanefi, bu da Mariful Kur'an jildi no sefeyi ponsede heftinde o da şu gürrüň aýdypdyr. Der zamany jahiliýet zenha çadyr be ser endahte do kenaryan ra ber poşt mi endahte. O çadyr olan hany barmyşdyk ýani. Ýöne izoklardylar diýä. Ki azan geribanu gulu we sine baz mimandan Leza be zenany musulman destur daşyt, ançenan nekunen, belki dökenary çadyr behem beresanen, tak heme in azan heme penhan gerdet. Şuň hemmesi näme musulman dogan örtülmeli diýipdir suratynda. Osam şu taýdan malahym, şi üstüne gürrüň edip bolmaýar ki biz jelbap geýmelmi ýa geýmellämi, çäşew geýmelmi ýa geýmellämi, çadyr geýmelmi ýa geýmellämi. Musulman doganym, Kuranyň hukmy jahiliýeti gabl islam ýalak malahym gezmelilerden, belki näme etmeli? Yslama görä gezmeli. Yslama görä gezmek näme boldy? Ýüzi zadyň örtükli gezmeli boldy. Jahiliýet gabl yslam näme boldy? Ýüzüň zadyň Hudaý saklasyn açyk gezmekde boldy. Indi bu ýaňky delil nämeden boldy? Bu tefsirden boldy. Indi geleli nälekem Reddul Muhtar Hanefi mezhebiň marahim bir ulakan fykhy kitaby, muteber kitaby Babun Nazar we Lemsde gelýär. We tumnaul mar'atu şabbe jawan zenanalary men edilmeli, gaýtarylmaly, ejaza berilmeli. Jawan zenana, jawan zenana, bir bölek garry zenana. Oglan bolmadan ki galygly, küllen bir öýlenmeklige, durmuşa çykmaklyga, zat etmeklige küllen malahym galypdyr. Indi o zatlara höwäsi ýok küllen. Şoňa garry zenana diýilýär. Ondan bärdäkä jawan diýip aýdylýar. Wa tumnaul mar'atu şabba, ýaş zenanalary men edilmeli, gaýtarylmaly, ejaza bermeli. Nämeden? Min keşfil weçhi beýne rijal. Adamlaň arasynda Ýüzüni açyk gezmeklige hiç wagt ejaza bermeli diýipdir. O näme diýip? Awratmy? Ýok. Awrat diýip aýdamzak. La li'ennehu awratun. Biz awrat diýip aýdamzak. Bel li hawfil fitne diýipdir. Şo fitne bolanlygy derekli. Fitnä düşýär erkek adam. Şo taýdan malahym musulman dogan, şo zenanaň özüne bir malahym ezýete azar ýetmekligi mümkin. Şo taýdan malahym ejaza bermäpdirler zenanaň ýüzüni açyk gezmeklige. Ondan soňra-da Kitaby Ta'zirde-de gelýär. We yu'azziru al-mawla abdahu az-zaw abdahu we-zawj zawjatahu Adam öz zenanasyny täzir eder. Ýagny ejaza ýok, gazaplamaly. Şoňa meňzeş barahym bir haýsy bir zat eke şony gaýtarmaklygy barahym elinden gelýär, şony etmeli. Nämeden? Ew keşefet wejha li gaýri mehrem diýipdir. Mähremden gaýry bir zenana gelip-de ýüzüni açsa, adamsynyň ejazasy bar, şoň öňüne barahym be her nöhüm mümkin musulman dogan geçmeklige. Inälekem siz ulama doganlarymyz has-da şi Ahkamul Kuran Mufti Şefi rahmetullahi aleý şiş jeldidir, Eş-Şefili Tanewi rahmetullahi aleýhiň şägirdi. Şol jeldi sez Sefeýi sisen nebesesinden beýläk okylsa şu gürrüň, şu gürrüň musulmanyň gawy açyklanar. Ki ýüzüňi açyk gezmeklige be hiç onman şerigatda ejaza ýok. We Kuran iki gelipdir we la teberrejne teberrujel jahiliyetil ula diýipdir. Allah tebarek we taala şu gürrüňi näme üçin aýdypdyr? Zenanala ýüzüni açyk gezýänligi gerekli diýen musulman dogan. Osam şu taýdan şuň hakynda bar ahym gaty göwräni çekmeli. Inälekim sahabe tefsiri kabul eden şuny ýa men okyp bereýin. Piş az İslam der zamany jahiliýet zenan biperde migaşten. Şu ýaňky we la teberrejne teberrujel jahiliýeti ulaň tefsirini aýtýar. Piş az İslam der zamany jahiliýet zenan biperde migaşten. Islamdan öňçä zenanalar perdesiz gezýärdiler diýýär. We araýşe benden we lebasy huda alani zahir mikerden. Kamylan öz awodanlyklaryny zatdan aşgär edip gezýärdiler. Çün in reweşi bed ahlagy we bihaýaýy halafy tälimaty İslam as. Pes be zenan höküm dat ki der hanaha egamet kunen. Ki zenalara höküm edildi ki owal öýde oturmaly we manende zamany jahiliýet bir namede husny jemaly huda namaýan kerde ne gerden. Öz daşy çykypda öz awodanlyklaryny nämesinler aşgär edipde daşy we çykypda gezmesinler. We zenana iňki awodan ýeri nire musulman dogan? Zenanyň iňki odan ýeri şol hemmenden beter şoň ýüzi musulman dogan. Onam şo taýdan wede şu taýda şuny aňlaýly. Ki Kuranyň hokmy, Kuranyň hokmy jelbap geýmeklige däl. Jelbap owal bamyşdyk. Çadyr owal bamyşdyk. Bilýäňmi? Çärşew owal bamyşdyk. Ki biz küllümün ellen bergili. Kuranyň hokmy şo çärşew bilen Ýa haýsy bir zat bilen ulama ejazetdir, ýüzi örtmeli musulman dogan. We hadysdan üstünden ellik geýipdi barahym, jorap geýipdi, şu ellik geýipdi atdy barahym şuny basyrmaklygy şerigat barahym musulman dogan hökm edipdir. Onsoň şu taýdan geleýli inşallah taala şu şerigatyň şu hökmüni biz näme diýeli? Kamyl suratynda inşallah taala raýat edeýli. Ondan soňra baraýly gürrüňi öwräk söýli inşallah taala. Mufti Şebi rahmetullahi aleyh şu men öz ýazan düzgüsinden sada suratynda üç hejaby ýamaşadan okyp bereýin. Hulasa suratynda ki ýaňky hejap üç gysym diýip aýtdyk-da, biri hejabul aşhasy bil buýut, öýde bolmaly, zatda bolmaly. O da näparym ki bihaýthu la ýara ar-rijal wal ajanib. Başdaky ejnebi erkek adamlar hiç bir zenananyň külem wujudyny görmesinler, öýde bolsunlar, aslyn külem wujudy görünmesin. Ikilenji hijab, el-hijabu bil buraqi wal jalabib, bihaýtu la ýebdu şeýen minel wejh wel keffeýn. Ikilenji hijab näme boldy? Daşary çykanda jelbap geýmeli, bu ýüz görnüp borka zat örtügli bolmaly, Ýüzi-de görmeli, la ýebdu şeý'un minel wejhi wel keffeýn, ýüzi-de görmeli, wel keffeýn, elleri-de görmeli, we sairil jesed, külli bedeni görmeli, we libasü zine, içindäki owadan köýnegi bar, o-da görmeli, fela ýura illa eşhasuhunne mestura, şu külli wujutlary şeýle görünýär, ýöne mestura, örtügli, min fewkir re's ilel kadem, ta topuga gelinçä şu suratynda. Ondan soňra üçlenji hijab näme? El hijabu bil jelabib. We emsaliha ma'a keşfil wejh. Ýüzüň açmaklyk ýa ýüzüň açmaslygyň üstünde gürrüň etjek bolýar. Ki aýa muňa ejaza barmy ýa ejaza ýok musulman dogan şuň üstünde biraz gürrüň edeýli. Indi bolsa musulman dogan gürrüň şuň üstünde. Biziň mezhebimiz bilen başgaki mezhebleriň arasynda şu taýda bir tapawutlar bar. Galan üç mezhep küllen ýüzi Eli zady daşy çykanda be her surat küllen ejaza ýok ol bara hem şuny açmaklyga diýipdirler. Elbetde Hanefi mezhebiň ýanynda Ymam Azam rahmetullahi aleý olar diýipdirler ki eger bara hem fitne bolmadyk ýerde fitne bolmasa şuňa ejaza ba zenana ýüzüni açjak bolsa näme etmeli diýipdir açamaly diýipdir. Nälekem şu gürrüň Marful Kuran jeldi ýazda Safy sedeheştadynda Ämme-i Salasadan aýtýar, Ymam Azam rahmetullahi aleyhden aýdypdyr ştada, şuň üstünde gürrüň etýär. Emma ýüzüň üstünde gürrüň etýär we kesaniki keşfanlar jaiz midanen, şuňa şerti mukaýýes şu şert edipdirler, kiba tersi fitne bolmaha diýipdir. Ýöne fitne barmy ýa ýoklugyny kim bilmeli, ony musulman dogan ulamalar gawy suratynda açyklap düşündiripdir, inşallah öwräk diýmän gürrüňi aýdaýyn inşallah. Pes hulasy gürrüň şu boldy ki galan üç mezhepde Zenana bi hiç surat daşarda fitne bolsun ýa bolmasyn daşarda ýüzüni we elin marahym keffeýni zadyny açmaklyga ejaza ýok diýipdir. Biziň mezhebimizde şu aýdylan gürrüň şu zenana eger daşarda fitne bolmasa awrat däl diýipdir-de. Fitne bolmasa ejaza bar açmaklyga, fitne bolsa musulman dogan şuňa ejaza ýok diýipdir. Hop baraýly fitne diýip nämä diýilýär? Lefzi fitne musulman dogan Kuranda-da geligli, hadysda-da geligli. Kuranda Allah Taala innema amwalukum we awladukum fitne diýýär. Siziň mallaryňyz, oglan uşagyňyzda fitne. Fitne diýen näme? Sahaba tefsir Kabuly azmaýyş diýip mana aýtýar. Ýani şular Allah Taala bize bir azmaýyş işi. Keştada şuňa görä bolaýlymy? Şulaň aýdanyna deýlimi? Allaň aýdanyna deýlimi? Şulara meşgul bolup barşymyza Allaň hökmüni dowam aýly. Şulaň hemmesi bir azmaýyş. Ondan sonra Sure Bakarada ýene-de gelýär. Kol wagty iki däne perişde inýär Harut we Marut şo zamanda jadugeri hewre rawaç tapypdyr. Olar gelipdirler jaduň haýygatyny öwretmeli üçin, şony öwretjek adamlaryna aýdardylar diýýär. Wa ma yuallimani min ahadin. Hiç bir adama şu iki perişde bar öwretmerdiler, illa aýdardylar, Ve ma yu'allim min ahad hatta yaqula innema nahnu fitne we de biz saňa şu jaduň haýgatyny öwretjek bolýas, biz saňa bir azmaýyş biz. Ýani şuň jaduň haýgatyny öwretjek bolýas, sen soňram şuň haýgatyny düşünip, toba edip, kenara sowulmalydan. Gelip-de sen muny teleke zada mesref etjek bolsaň, ol özüň bilýärsiň, sen kyýamatyň ýok diýip barahym şu zada şola weýit beripdirler musulman dogan. Onam şu taýdan wada lebsi fitne näme bir azmaýyş manada gelýär. Fukahalar näme diýipdir diýdik? Zenana dahy çykanda fitne boljak bolsa ýüzüni örtmeli diýip aýtdykda. Hadysda-da gelýär, Ahkamul Kuran safhe çarsa sede. Bu bir maruf hadys. Pygamber Hudaý aleyhisselamyň hadysyny getiripdir. Ma terektu fitneten adarru ala rijali minen nisa. Fitne diýerler näme? Pygamberimiz diýipdir, erkek adama iň ulakan fitne meniň ummatymda zenanalar diýipdir. Pes wagty ki zenany erkek adam bilen garşy durýar, şu bir zenana erkek adam bir-birine ulakan bir fitne şu musulman dogan. Ma terektu fitneten adarru ala rijal. Erkek adamlara iň ulakan fitne Zenanlar, erkek adamlar ilki olakan fitne näme? Şi zenanalar diýipdir musulman dogan. Pes wagty ki erkek heleý gelip garşy durýar, şi erkek adamlara musulman dogan ulakan bir fitne. Hop, Hanefi mezhepde näme diýilipdir? Hanefi mezhepde aýdylan gürrüň şu boldy musulman dogan, ki her wagty ki fitne boljak bolsa näme etmeli? Şolary barahym şu suratynda batyrmaly boldy, zatlaryny örtmeli boldy. Inelekem Reddul Muhtardan awal okyp berdim, Ve tumna'ul mer'atu şabbe min keşfil veçhi beyne rical la li'ennehu awre diýipdir. Awrat diýip aýdamda, bel li havfil fitne. Fitne bolanlygy derekli. Fitnede näme boldy? Erkek adam zenana bilen garşy dursa, erkek adama musulman doganym, iňki ulakan fitne näme? Şol bolup düşdi musulman doganym. Otam şo taýdan malahym gerekli biz musulman doganlar, şu näme diýeli öz aramyzda raýat edeýli. Indi siz Özüň gyzawat et sada. Ki wagty kes türkmen hegim maşy ke şu gün jamada gelip du. Aýa şi zenanlara ekse awadan awadan köýnekliginiň özi, ýani sabaýy fa bedeninden maşa, ýüzüniň gözelmenden maşa, onsaň hem bedeniniň mana belli bolmandan maşa, fakat şu awadan köýneginiň özi erkek adam özüne garşy jelp etdi. Öwden geleke ýüzi açygly. Öwden geleke gursagy belli. Öwden geleke küllen ýürik geleke aňyrdan barak hem şeýle. Şeýtan barak hem göňe pygamber näme iza harajat her wagt zenan çyksa, zahir çykanda şeýle şeýtan şu gözüni hakka et galdyr köke diýe diýe. Aňyrdan geleke küllen gursak açygly, yzdan gözleýäňde görseň hemme zat hol eleke maňa me saňa. O tarapdan barak matura minende baldyr zady görnüp dur, ýanbaşy zady belli bolup dur. Aý şu musulman doganym, sen ýani imanan, wyždanan şuny özüň gyzawat ediň. Ki aýa şi erk adamy fitnä oklaýamy ýa oklamaýamy? Erk adamy gözleýäýin ýa gözlemäýin diýen azmaýşy oklaýamy ýa oklamaýamy? Erk adam şo tada et gözüni ete oklamaklygy ýa oklamaklygyň hakynda baradaky musulman dogan azmaýyş bolýamy ýa bolmaýamy? Otam şo taýdan baradaky gerekli musulman dogan ki biz wagy'bin bolaýly, Hakykaty kabul edeýli, keşi biziň zenanalarymyzyň şuňkuň gezip egin-başy, klipçik bolupdy bara hem suratynda gezip ýa musulmanlaryň bu sowuk awrat örtmeklik. Hejap meselesi küllen bir jüdägäne gürrüň. Şaýdan bir diýsin-de ki jelbap geýeňde-de ýüzüni örtende jelbi teweççe etdi. Jelbi teweççe etse etsin. Emma aýa tehrik etýämi şo? Onda zat görnenak, nirä tehrik etmeli? Eliki örtügli. Jelbap küllen örtügli. Ýüzdeki örtügli. Näme görünmeli ondan ki, erkek adam malahym fitnä düşürýär. Jelbi teweççe eder, hä, yslamyň alamaty şu diýip. Emma ynsany erkek adamy tehrik etmeklige zat etmeklige bir hiç surat musulman dogan ejazy ýok. Hawa. Ondan soňra ştada Allah Teala Kuranda Sure-i Nurda zenanlara bir hökm edipdir. Ol zaman jahiliýetde zenanalar aýaklaryna düwmejikler barmyşdyk. Ýolda ýörýände şakyrdarlamyşdyk. Allah Teala Kuranda hökm edipdir, Ve la yadribne bi erjulihinne liyu'leme ma yuhfine min zinetin. Şe zenanalar siz şu ýolda ýörýäňizde aýaklaryňyzy wurup sesini oňa muňa eşitdirmäň diýipdir Allah Teala. Şu sebäpli wagty ki Allah tebarek we taala şu zenananyň aýak düwmesini sesini erkek adama eşitdirmeli däl diýip hökm edipdir. Aýa şu aýak düwmäň sesi erkek adamy käre tährik etýärmi? Ýa ýüzüni görmeklik käre tährik etýärmi? Ýa yzyndan gözläňde ýanbaşy belli bolmaklyk bar hem. Ýa öňünden gözläňde gursagyny gözlemeklik belli ynsan bar hem kän tährik etýärmi? Näme tährik etýär musulman? Wagty Allah tebarek we taala şondan nehy edipdir. Pes galan gürrüňler musulman dogan näme etýär? Ştada Gaty suratynda bar ahy musulmanyň çoňkuna gaçmaly, keşiňe bi hiç suratynda musulman dogan ejazy ýok. Elbetde bir bar, özüňden aýtdy diýip aýtmasyn. Nälekem Mufti Şefi rahmetullahi aleý Mariful Kuranda şu gürrüňi açyklap aýdypdyr. Ki Imam Jassas rahmetullahi aleyhden getirýär. Buzurgterin merkez zinet anes, ýani zenanaň ýüzi iň ulakan buzurgten zinet. Benaberin puşiden an hem ez namehremen wajib est, meger bi zaruret. Zaruret dükdüre barma bolýar. Şoňa meňzeş bir zarureti bolýar, onda açmaklyga ijaza, ýogsam buzurgterin merkez zinet näme zenanaň ýüzi. Şo taýdan şony hem örtmeklik musulman dogan nämedir? Wajyp diýipdir. Wajyp terk etseň näme bolýar? Wajyp terk eden musulman doganym, şu bir haram zat bolup düşýär, Hudaý saklasyn. Ondan sonra-da inädekem Allama Jessas rahmetullahi aleý şu Yudnina aleyhinne min jalabibihinnen eteginde şu gürrüň aýdypdyr. Kala Ebu Bekr rahimehullah fi hadhihi al-aya dalaletun ala anna al-mar'ata aş-şabba ma'muratun bi satri wajhiha bi satri wajhiha anil ecnebiyyin. Ýaş zenana ki göze gelýär. Heniz ol bir garryp bar, garrylygyň tanyna girigsiz, şo zenana mämur diýipdir. Ýagny şoň boýnuna wajyp, bisetri weçhiha anil ejnebiýin, ýüzüni örtmeklik nämelerden? Namähremlerden diýipdir musulman dogan. Otam şo taýdan bu-da näme? Henefi mezhebiň öz ulakan ulamalarynyň marahym aýdan kepi. Otam şo taýdan inşallah taala şuň hakynda biz himmet edeýli. Ki hop bir ýalňyşlygy bolupdyr, kemçilik ulakan biz ahun mollalaň hakynda. Biziň üstümizde bolal haýygatda. Biz ýa aýdybilmäpdiris. Eý kaşki aýtmasak-da lagal öz hanabadamyz şuňa amal etdi barahym ijtimaý suratynda jama kökedilsedi onda barahym köp adam inşallah görüp hem şu zatlary öwrederdi. Indi bir kişiden şu hadys okyp bereýin men. Pygamber Huda aleyhisselamyň öz wagtyndaky zenanalar şu ýüzüni örtmekligiň hakynda we şu suratynda gezmekligiň hakynda nagadar şolar barahym bir ihtimam edip şuňa barahym gaýym durarlarmyş. Inälekem hadysda gelýär Ebu Dawudda gelýär, ýaňky bir zenanaň gürrüňini getiripdir sada. Kitabul Jihad baby fadl katlur Rumda getiripdir ki bir zenanaň diýe oglany ölüpdir. O maňada nenesi gelýär. O hem ol şol ölen şehitleň arasynda oglanyny gözläp gelen şekildi. Bolsa ýüzi örtügli. Onsoň şo dada ýaňkylaň biri diýipdir ki, şeýle-şeýle sen oglanyň şehit bolup, sen şu suratynda ýüzüňi örtüp gezip ýörsiň. O zenana aýtdy diýýär, ki men eger oglanym elden beren bolsam, oglanymy elden beripdirin, emma men haýamy elden beremak diýip aýtdy diýýär. Şolar ýagny şonjra meýdany jahatda-da oglany ölüpdir, şonjra bir narahatyda-da Ýüzüni açyk gezmekdigi musulman dogan şolar behaýalyk bilýärlemişik şony, utanç bilýärlemişik, şerm bilýärlemişik musulman doganlar. Bu tada Ebu Dawudda jeldi ýek sefeýi dibis şes ýekinde gelýär. Hazreti Aýşe razyýallahu anha şu tada rowaýat edipdir. Kan rukbanu yamurruna bina we nahnu muhrimatun. Biz diýe Mekge garşy barýarkak Aýaglygly, aýaglygly barýas. Onsoň ol pyýamsyň düýesiniň barahym kejebeleriniň üstünde. Bir tarapdan aýaglygly gelýärler, zat etýärler. Biz-de barahym şunda ýaňky atly zatly biziň gapdalymyzdan geçjek bolanda, fe iza hazu bina sadalat ihdana jalbabaha min ra'siha ala wajhiha diýe. Her wagt iki aňyrdan bir namährem gelende, biz diýe jelbabymyzy etek oklardyk diýe. Ýüzümizi örterdik diýe. Fe iza jazu her wagt iki barahym biziň ýanymyzdan erkek adamda namährem adamda geçdimi, Otam şonda näme diýýär? Keşefnâhu, biz ýüzümizi diýýär, açardyk diýip aýtýar musulman dogan. Ondan soňra-da zenananyň ýaňky ellik geýmekliginiň hakynda, şu suratynda bar hem nigap örtmekliginiň hakynda bu bir atly zatmyşdyk bar hem Pygamber sallallahu wagtynda. Sahih Buharyda, Sunan Abu Dawudda we başga kän hadislerde gelipdir ki Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr özi, La tentaqibul mar'atul muhrima We la telbisil kuffazeýn, ki zenanalar ihram wagtynda nigap ýüzlerine gurmasynlar, deskeş hem-de näme, geýmesinler diýipdir. Pes deskeş Pygamber wagtynda barmyşdyk. Ýüzüni örtmeklik awaldan barmyşdyk ki Pygamber Huda aleýhissalam çünki olar muhrim bolýarlar, o taýda haja gidende ýüzüni açmaly, şonda maňa şo taýdan emr edipdir, ki siz şo taýda şuny şeýtmekligiň hakyňyz ýok diýipdir. Ýagny şu nämä delil ki awal barahym şoly edip bererlemişdik. Umumy suratynda Awal edilmän ýerinde zapmada Pygamber sallam tada nehy etmekligi asla bir murady ýok musulman doganym. Ondan soň Hazreti Ali razyýallahu anhudan ştada rowaýat getiripdir ki, Inne Aliýen kâne ýenhen nisâ anin nikab we hunne hurum. Hazreti Ali razyýallahu anhu wagty öz barahyn döwri hilafatynda zadynda şo tada zenanalary nikap gurmaklykdan, ýüzüni örtmeklikden näme eder, meh nehy ederdi diýýär. Haçan? O meh ýaňky hajda ýaňky ol ihrama giren wagtlarynda diýýär. Onam o zenanalar çonki awal öwrenişipdirler, ýüzüni açyk gezmekliligi we ýüzüňi açyk gezmeklik olaň arasynda bir şerm, utanç bilýänmişlik, welakin ýesdulne thawbe ala wejhine sedlen, olar näme ederlermişlik, ýüzüňe ki degirmek ejada ýok, Şu öwräjikden bir zat şeýle sallap-da barahym, ýüzüni onda-da, musulman doganym, şolar barahym şu suratynda kökermerlemişdik ýani. Onsoň şo taýdan maňa musulman doganym, şi şerigatyň barahym aýdan zady, biz inşallah taala şu hejabymyzy dogry suratynda raýat edeýli. Pes näjere boldy? Asyl zenany öýde oturma boldy, daşary çyksa jelbap bolmaly, ellik bolmaly, aýakda jorap, ýüz örtügli, Birçe göz görmeklige ejaza bar. Ýogsa-da näme etdi? Her bir suratynda ýüzün örtün, ýaşmak bilen örtün, ýaglyk bilen örtün, borga etsin, borga etsin, her bir suratynda iki göz kökezmeklige behiç suratynda ejaza ýok. Fakat birçe göz, ýogsa-da näme etdi? Iki suratynda bar ahim, ýa iki gözünde şu suratynda örtmeli musulman dogan. Elbetde indi muň tertibi näce bolar? Muň tertibini her kim her näce geýsin, muňa biz belli bir tertip aýdan däl. Jelbap bar, erebi çadyrlar bar, lubnani bar. Ohom saňa diýsem zenana zenana parh etýär, käler inçejik bolýar, käler ýogynrak bolýar. Bir puşeçi gerek ki zenana ýörüp barýarka bedeni belli bolmasyn musulman dogan. Gürrüň şoň üstüne. Sen welaýatlaryň kärak çadyr geý. Saňa diýsem çadyr erebi geý. Çadyr lubnani geý. Saňa diýsem näme form özüň bir terrahi biz bir zatça terrahi etdik biz şol erebi suratynda. Bir heýetiye girmeli ki zenanaň şu başyndan sallank etmeli. Giň köýnek däl o. Şu külem bedenden juda bolýar. Çünki Kuran jelbap diýipdir musulman dogan. Kuran köýnek diýen zady ýok oňa. Ha sen şu gün jamada gözüňe döneýin nagadallar gara şony bir hom ýeňil ýelip edip barahym giňräk köýnek ulakarak çalat geýip-de barahym. Siz gürrüň nireden çykarýarsyňyz? Şu Allah Tagalaň aýdanyna görä bolmasa Kuran jelbap diýipdir musulman dogan. Sadaja gürrüň Kuran jelbap diýipdir. Şu jelbaby öz aramyzda ýer etmeli. Indi her bir suratynda bolsun ýüzüňi örtmeklikde bar hetmim barahym borga urmaklyk gerekýär. Ýalyk bilen örten ýalyk bilen örtsün. Nikap uran nikap ursun, ýaşmak eden ýaşmak etsin, her bir suratynda bolsun. Ellikde şu suratynda hetmin gerekli zat, her kowmuň özüne görä adaty bor, zady bolar. Şoňa görä musulman doganym şuny öz aramyzda inşallah ýaýradaýly. Sen şu gün jergelanda-da baraňda bar-a bir zatlar şonuň han galygly. Ony-da gynansak olaň zadyna ýuwaş-ýuwaş çykyp barýar musulman dogan. Inşallah biz şuny öz aramyzda getireýli. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Biz inşallah Taala şu işi başlasak, umyt bar ki Allah Taala geljekki nesiller üçin näme etsin bir sebebi haýry eýlendirsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.